Kırgızstanyň gün ortasyndaky Batken regionunda Kırgız-Täjik serhedinde owa ýaşaýjylarynyň arasynda bolan çaknyşyklar zerarly taraplaryň ikisinden onlarça adam yaralandy. Kırgız owasynyň we Täjikleriň Woruh eksklawynyň ýaşaýjylarynyň arasyndaky gepleşikleriň daş atışlygy öwrülmeginiň netijesinde helakçylikli ýagdaý ýüze çykdy. Kırgızstanyň we Täjikstanyň arasyndaky serhed dawasy sebäpli bu regionda şöýleň başyndan bäri ençime çaknyşyk boldy. Ukrainanyň içeri işler ministri Arsen Avakow Donetskda Ortyada taraptar separatistleriň harby ýol başçysynyň howpsuzlyk güýçleri tarapyndan ele salynanlygyny aýtdy. Öz-özüne ikrar eden Donetsk Halk Respublikasynyň goranmak ministri Igor Kakidzyanow Mariupol şäheriniň golayynda bolan ok atışykdan soň tutsak edildi. Kabulda Britaniýanyň goşunlary üçin terjimeci bolup işleýän owanlaryň onlarçasy Britaniýanyň elçihanasynyň öňünde protest geçirdi. Protestçiler Taliban we beýleki ekstremistik toporlaryň howpunyň güýçlenmegi sebäpli özleriniň Britaniýa göçürilmegini talap edýärler. Britaniýa halkara koalisiýasynyň 2014-nji ýylyň aýagynda Awganistandan çekilmeginden soň 1200 owan işgäriniň ýarsyna Britaniýa göçürilmegi eýem teklip etdi. Täjikstanda 2014-nji ýylyň Aziýa oýunlaryna gatnaşyjylary saýlap seçmek boýunça milli sport ýarışlary başlandy. Aziýa oýunlary şu ýyl Günü Orta Koreýada geçiriler. Tutuş ýurt boýunça ýüzlerçe sportsmen judo, boks we basketbol boýunça ýarışýar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.